Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Men size şu gün bir ýazan goşgymy okap bermekçi prezident barada. Muny Gözel Şagulyýewa okaýar diýip göz öňüňize getiriň. Nijem bir adamyň ganyna galdyň, Nijem bir ynsanyň gargynjyn aldyň. Aklyň nirde seň, heý, Gurban guly, Gurbanyň guly däl sen, dermanyň guly. Bigünä dökülen gan ýerde galmaz, Naçarlaň agysy gulagyňdan gitmez. Görüňe baraňda, heý, Gurbanyň guly, Gurbanyň guly däl sen, Durmanyň guly. Soňsuz eken seniň tohumyň, tijiň, Dökülen ýaly-la ýyrtyk haltadan. Doýmany, dolmany bilmeýän Karun, Gurbanyň guly däl sen, paranyň guly. Özüňe goýdurdyň altyn heýkeli, Atyňa goýdurdyň altyn heýkeli, Itiňe goýdurdyň altyn heýkeli, Gurbanyň guly däl sen, şeýkeliň guly. Kyrkdan soň öwrenip gerek nämäňe, Heý, ulalyp oňulmadyk nadan bigäne, Aýdym-saz, dutar, gitar, ýamaha, Aýdym däl, nan gerek, garyn doýmana, Gurbanyň guly däl sen, şöhratyň guly. Sag boluň, Taňyrkasyn diňläniňiz üçin.